35-nji bölek hormatly Molla Ahmedahun Gurbanpur tagsirin hyalyň jem bolsun. Ahmedahun şübheli petwa bermez diýen mütekebbirana sözüniň jogabyasy. Mevlevican hyalyň jem bolsun Ahmedahun teferrudat bilen fetwa bermez we bisine sözleri de aýdyp bermez. Hamidan we musalliyan hormatly ahundada Molla Ahmedahun Gurbanpur tagsir onça magrur hem bolma Ahmedahun şübheli petwa bermez diýip mazyda şübheli söz aýdyp soňra sapaýy beren bolsaň aýny mümkin. Hem çunan Ruqyya Şer'iýanyň bunýany güzäri Iranda özüm diýip Luqman ahunyň ýanyna baryň diýip aýtdym diýip aýdan sözleriň we seniň müşkülüň başga adam başarsa aýtman saqqalym syraýyn diýip aýdypsyň. Şöyle yanlış sözleri aydan adamın petvası şübheden hali deyip kümeydar. Hata ve şübheden fakat Hudavand Mutaala'nın özü pakdır. Ahmedahun şübheli petva vermez deyip öz nefsini pak ve sap görkezecek bolup gynanyp ýörme. Belki Sure-i Nisa'nın 49-njy ayetina tedebbür we pikir bilen garap görsen soňra bilersiň Hudavand Mutaala näme diýip aýtýar. Ol ayet şyldyr. Elem tera ilellezine yuzakkuna enfusahum belillahu yuzakki men yasha. Aya görün ýokmy ol adamlary ki pakide etýärler öz nefslerini. Belki Allah Taala pakide etýär her kimniki hallasa. Peygamber Huda sallallahu aleyhi we sellem hem irşad etdiler. La tuzakku enfusakum Allahu a'lamu bi ahlil birri minkum. Öz nefslerinizni günahdan pak etmeňler. Allah Taala ökde bilýär ähli salahny sizlerden. Binaen ahundada özüňe umeki Ahmedahun şübheli petwa bermez diýip birlenje bir adam öz nefsini usa baise tekebbür bolýar diýipdir bizrükler. Yine tekebbür bolup goýmaň. İkinciden türkmenlerimizden gelen meşhur nakıl kol var ki özün uwen ahmak diýip onda bizleriň ahundadymyz hem ahmak myka diýip iştiba galarlar. Hormatly ahundada eger sen aqidaň sat-pisat maturidi bolsa we Hanefi fiqa tirkeşýän bolsaň Hanefi fiqdan muftabihi kowuldan petwa berýän bolsaň seni merdim wer. Türkmenlerimizden nakıl kol var ki ýagşy bolsaň iyli wer diýip binaen Ahmedahun şübheli petwa bermez diýip onça özüňni ume özün uwen ahmak diýen kowulga binaen öz etba we hamileriň hem iştiba we şeke galmasyn ýene.